Türkmen halkynyň milli däpde sorunyna, edim galymyna, häzirki döwlet siýasatyna da dosty ýaryna, dogan garnaşyna, goňşy bolamyna kyn günne himayet bermek edehedi bar. Pederlerimizden galan bu asyrly ýoly dowam edýän halkymyz häzirki wagtda Doganlyk Türkiýe Respublikasynyň başyna gelen şeýle aja ýüregi bile gynanýar. Elbette şu pazygaly pursatlarda türk doganlarymyzyň ajasyny paýlaşmak bilen hemmesine galanlaryna Allah kuwat bersin diýäs. Dünýeden gaýdanlaryna Allah rahmet etsin diýäs. Goý şeýle aja ýagdaý gaýtalanmasyn, geçdigi bolsun Türkiýe. Pelek bu synagly ýollar, hakzat şükür, ýagşy päller, eziýetiň çydar ýaly däller. Geçdigi bolsun Türkiýe. Dogan ýansa ýanar bagryň, ölüm synaýanlar sabryň. Kuwat bersin beýik Taňrym. Geçdigi bolsun Türkiýe. Kalba ıza ýürek sanjyň, hasaby ýok çekýän ajyň, hutşy pursat, hoş söz wajy. Geçdigi bolsun Türkiýe. Görmesemem gözüm bilen, bileýän özüň bilen. Menem gellim sözüm bilen. Geçdigi bolsun Türkiýe. Ezer yetimiň nalasy, gitdi eneleň balasy. Kül bolly gülü, lälesi, geçdigi bolsun Türkiýe. Türkmenistan jemi bilen, demi bagly demiň bilen, ata ýurdum seniň bilen, geçdigi bolsun Türkiýe.